halkımızı eşitli günlere yetiren, bizim halkımızın, devletimizin dünyadaki abray mertebesini bilen derecelere yetiren milli liderimizin Türkmenistan'ın jenayetkar hökümeti Türkmen medyalarında yaş neslin ve cemgiyetin ağını zayılamak için halka karşı yalan propaganda işlerini alıp barmaň dowam etdirýär. Halkın arkadagly zamanyt diýip elan eden 2022-nji ýylda Türkmenistan'ın jenayetçi hökümetinin halka bekvitli bolan hiç bir iş alıp barmayandygyny, ýani döwlet guruluşynyň ýokdugyny we bu ýagdaýda döwleti dolandyryp bolmayandygyny halkyň sesi kanalynda bir näçe gezek suwd edilip halk köpçüligine ýetirildi. biziň mehriban arkadagymyz, gahrman arkadagymyzyň ýoly oýun. Emma muňa garamazdan Türkmenistan'ın öňkü prezidenti jenayetkar Gurbanuly Berdimuhammedow we häzirki prezident wezipesine bir kanun ýagdaýda gelen onuň ogly Serdar Berdimuhammedow öz wezipesini we janlaryny goramak üçin ýöreýte özlerine hyzmat edýän adamlar tarapyndan bilkaslayın halkyň öňünde yalan propaganda işlerini alyp barýarlar. Gahrman arkadagymyzyň döwrüniň döwranynyň esletdi eýamynyň Ýönendi Türkmen vatandaşlar bu jenayetçi hökümetin halka garşy ulanýan yalan propagandalarynyň asla ýol almajakdygyny, şeýle hem olaryň döwleti dolandyryp bilmeýändiklerini köpçülikde giňden ýaýran düşünje böktäp durýar.